Esenlikler oğluyla sağ otyňyzmy. Şuň men ýene Exile Lab taky Türkçedäki berilen maglumatlary öz türkmençämide geçirmekçi bolýan da. Ýene dowam edýän şonu. Anayasal monarkiýanyň gurulmagy diýýärler Türkmenistanda. Monarkiýa. Padşalyk Türkmenistandan nälerде padşalyk guruldy. Onam konstitusiýa girdiler diýär. Bu video 6 Mart 2026 ýylda goýulan Exile Lab'a şu taýdan tyn edip gaýtalap diňläp bilersiňiz. Indi 2020-de Serdar getirdiler, prezidentlik getirdiler. Şondan soň ýa-da şonuň üstünde nähil oýny edildi. Şonu gurulmalar ýa-da. Indi bir Exile Lab'daky maglumatlaryň hemmesi dünýä çapyndan alınýandyr, ýani metbuatdan alınýandyr. Suwutnamasy bilen bardyr. Azık tyn etseňiz özüňizem görersiňiz. Türkmenistanyň adaýyny. Ýene konstitusiýa nädip girdiýärler? Monarkiýa diýär. Ýaşlara ýol berjek diýip Guran uly öz halk maslahatynyň başyna geçdi. Yani halk maslahaty görkezlen guruluşyň başyna geçdi. Serdarym prezidentlik getirdiler. Indi ştaýda näme etmek gerekli da? Häzir konstitusiýada görkezlen nämäniň kagadyň 6 madda 1-nji punkt, 1-nji bölümi ýa-da 1-nji ýa-ni bap diýilem şonuň ýaly. Halk maslahaty barada näme ýerde? Türkmenistanyň ýokary wekilçilikli guruluşydyr diýär. Indi bunyň için açyk görseň strategik işleri alyp barýar, ýani Türkmenistanyň ýurtdaşy bilen nähili gatnaşmaly, ýurdun içinde nähili hereketler etmeli, aramly öyle şol halk maslahaty görkezlen adyň edýän işini görkezýär. Serdar bolsa, ýani prezidentlik görkezlen adama ýurdun içi guruluşy ynanyldy diýip görkezýär. Nähili adaýda 71-nji maddany açyk görersiňiz bolýan. Güýjüň hemme güýjüň bir ýerde toplanmalygyny görkezýändir. Baş prokuroram şol belleýändir, Serdar berleýändir. Ondan Milli Hukuk Komitetiniň başçysydyr. Ondan soň ýokary suwdyň nämäsi şol başlygyny şol belleýär. Adalet ministriniň şol belleýär. Indi güýjüň içeri işler ministriniň ýene şol belleýär. Indi şu 70-nji maddada nämäni görkezýär? Güç ulanyjylaryň bir ýerde jemlenendigini görkezýär. Ýani Türkmenistanda güç aýrylymy ýokdur. Ýani näme üçin? Sebäbi Türkmenistan bir koloniýadyr, Rus koloniýasydyr. Ondan soň bir adam üstünden ýa-da bir guruluşyň üstünden kontrol etmek ansat bolýandyr ýurtlary. Şonuň üçin şo düzgünden çykaran oklar. Sovet Soýuzynda da Türkmenistan şöyledi. Ýene baş prokurory, konstitusiýany okap gördüm bolýan baş prokuror. Türkmenistanyň baş prokuroryny Soýuzdan belleýär ekenler da. Ondan baş suwdan içeriden belleýär ekenler. Onam kim? Partiýanyň baş belleýär. Demek karatilin sistema diýip köp aýtýardyk da. Aýdymam ele karatilin sistemanyň buyrugy Moskwadan gelýär. Soýuzda boly. Şu adam şonuň ýaly bu şu ýöne azık mutasia geçirip geliştirip soňky düzgüne dünýäniň üýtgemegine azık geliştirip näme diýerler da ýöne güýç bir ýerde saklap koloniýalykdan tıran oklar da. Indi şol nämede ýazgyda näme diýip şeýle ýagdaý bolanda bilim kesmeli bolýar da
Türkmenistan'da bilim yoktur. Yani bilim deyip görkedilen hatta bilim kessenem de yani yaşlarım yetişkel yani yılına yetişerler. Tebiği gelişme görünüşünde yaşlar özünü görketmekçi. Bir yerde okuyacak, bir yerde işleyecek, bu durmuşta öz ornunu tutmakçı. Onun için Türkmenistan'da geleceği olmazsan başaran yurttaşına çıkıp kaçayandır, şu tayda galyandır. Bir derecelere yetecek özünün adam olma nemesi var da halkın var. Bir zatlar başarmak niyeti var. Onun için mecburi çıkıyorlar, yurttan taşlar gidiyorlar. Kimisi Hatay'a gidiyorlar, kimisi Amerika, Birleşen Devletlerine gidiyor. Kimisi Avrupa başını saran, kimisi Türkiye Cumhuriyeti'nde hala. Bu namname yurttaşındaki nemeler peydalanıyor da belli bir programlar açarlar, şöyle o odalarım benim beyin göçünü yaşatıp görürler da Türkmenistan'da yılına. Şimdi monarxiya dönüp gelsek, şu tayda halk maslahatı yukarı vekilçilikli ülkelerde demek atadan oğula geçen düzgün ülkelerde öyle kaptanda kontrolde dur serdaram yurdun içki işlerine serencam vermeyene deyip koyarlar. Bu neyme demek devlet kuruluşun varlığını anlatan nokta yine de şu Rus imperiyanın bekvidinde zılatlar oldu. Şimdi halka nehil tədir etti, zılatlar halka nehil tədir etti. Yani kaçımda beyin ölçü bir buluttu yurdun içinde gelecek olmazsa anladım halk şu yurdun yurttaşı olmaktan çıkıp yani bir yaşayıcı oluyor. Vatlayınca yaşayıcı. Şu an sinetleyen sonra belli 20-30 yıllar buraya yaşayan adamların çaylarını, rahatlarını yakıştırıp karşılığında da hiç tat vermeyen. Yani hukuk, haklar yok, adam hakları yok, yurttaş hakları yok. Ya yurttaş derken sistem şunun alet kurulan da şeyler kıyadaydı. Bu onun tamam ne yani sistem yani aylık meseleleri adam haklarına şöyle raketi kurulan tam kleptokratiya yani bütünlüğün yurt kleptokratiya yani para alışverişi bütün halkı kapsayan ya da içinde. Hem bir şeyini cinayetkar et koyan adam İslam'da adamı İslam vaktin üstünde delası var plan yerde para ver plan yerde para aldı diye. Onun şu sebeple her kimi İslam adamını cezalandırıp biliyorlar İslam vaktinden adam çıkarıp televizörler ya da devlet kuruluşlu metbuat ya da medyası adlandırılan zatlarda çıkarıp tavuk etini uğurlatsın, yağını uğurlatsın, kımmat satıpsın deyip adamları basan olup yeniden olup öğrenirler. Şu sistemde mecbur ediyorlar yaşatmaya, yine de adamları günahkar ediyorlar da yaşayıcıları. O şey olarak yurttaşlar gizli monarxiyanın sinetseniz şol eğer ki Türkmenistan konstitutsiyası görkeliğinde adı sinetseniz o kakordama şol yankı maddeler yazyandır monarxiyanın badığını atalığı Milli Halat Etki Komiteti şol 20. yıllar ait geçenler önüne maydandır monarxiya var yani yine zenan aydımcı vardır ya da bir erkek görünüşünde var aydımcı vardır. Paşam diyelim, şah diyelim, dağıttı. Yani yöne aydınlar okşol yani yuridik nemesi var aşağıda. Demokratik hukuk, dünya hukuk görünüşündeki sistemde işleyen nece propaganda etselerim kökünde kağıdın önünde yazıp durdaşım monarxiya vadığı.
o odalar gizliyorlar. Okap bilen adam okuyar onu. Mümkünçülüğü olmadık ya da nemesi vakti olmadıkları için hem de bizim yurttaş hükmünde borcumuz hükmünde işte çıkıp aydık verip atıyoruz. Yine şu Exile abi dinleyen bir edek olmadı, iki edek olmadı, üç edek bir giden malumatlar vardır. Yani video görmüş ya yankı neme ses görmüşünde yazılar kendir. Haysını özüňize amatly görseňiz ýuwaş-ýuwaşdan bir arasyndan gelip ýeňirak görüňiz. Dinläberseniz haskenrak maglumaty bolurak diýip bolurak yazgylaram neme düşünüp başlarsyňyz. Esasy bir arasyndan gelip öwrenmek de şu zatlary görmek. Çağlarymyzyň gelecegi üçin nähili ýurt goýduk. Üstümizde nähili ýagdaý işlenipdir tarihimizde. Şu wagt näme işlenipdir? Şu Exile'larda düşündürýändir. Türkiýe türkçe hem bir kıyın zat däl, üstünde işlenen dil. Birazcık ünsüverseňiz düşünersiňiz. Asalan barymyz Türkiýe halklaryň bir nemesi dil grupasyndan ýörýär. Şöyle rakadırlıkça 6. Mart 26. ýylda goýulan monarxiya, Türkmenistandaky monarxiya, ýönem konstitusiýon monarxiýanyň getirýän ýeri, näde getirdiler, şo hakynda aýdyp geçýär. Häzirlikçe sag oturuň, ýurtdaşlar, oňzy ýyly esen bolsun.